sen gitdim. Şo pursat boşady ruhum. Hemme zat manysyny yitirdi birden. Şatlygym galmady, bagtym galmady. Şo pursat bar zat uçurdy serden. Dağlarım peselli bağlarım bile. Şemalam soğulup duşumdan öttü. Boşap galny misli gaçdy diwala okan kitaplarymyň manysy gitdi. Hatta öz ruhum allymda gitdim. Göz gaşyň eginiň gözden salamak. Ýöne olaň baryn öňkü bolşudy seniň siratyňda jemläp bilemok. Çasly çeşmelerim akýa tersine ýanglanýa aýdymyň sadym. Seniň barlygyňdy meniň baýlygym. Bir pursatda garyp galdym. Edidim.